Günaydın hormatly vatandaşlar. Biz näçe 1000 kilometr daşynda getsem, Türkmenistanyň içindäki ýagdaýdan habarymyz bar. Türkmenistana ýaşaýyş gününden agyrlaşýar. Boş magazinler, alyk, iýmit ýetmeçiligi halky çykgynsyz ýagdaýa getirdi. Iniler aýal maşgalalar çağalarına bermäne çörek tapman, köçäçke paýyş edýärler. Bu diýilligi, bu adamlar rejime garşy protest geçirýär diýilligi däl. Buna beýle düşünmäliň. Bunu beýle aýtmagyň özi rejimi halka garşy bizi telýär. Rejim halka garşy jeza berýär. O da agyr ýagdaýlar bar, un ýok. Bu beýleki iýmit bolmandan köplenç owa adamlary, owadaky aýal maşgalalar üşüp çyksa da ýola çyksa. Olar näme? Hiç kimden görkezme alanok. Olaň haýsyna telefonma belli däl. Ya internet var olarda, o da belli däl. Onun üçin ol aýarlar oturup YouTube görüp, ya ýene beýleki programmalary görüp internetten köçäçik diýmek, o ören näde uruy. Biz beýlisek ýene de rejimi öjükdirdigimiz bolýar. Bunu beýle diýmäliň. Biziň adamlamanyň ýaşaýyş durmuş ýagdaýy kynlaşdy. Bir çörek ýok, bir dogum çörek ýok çağajyklara bermäne. Şoň üçin halk köçäçik aýyş edýär. Hawa çağama bermäne çörek ýok, iýmit ýok, iýdirmäne, aç men çağalym diýär. Kömek ediň diýär, ýalbarýar. Bu diýilýän zatyn aýarlar protest geçirdiýse, rejim näme edýär? Ol güç ulanyan organlary bulara garşy uğradyp hawa açym bolsa jezalanır diýär, köçe çykan bolsa diýär. Gaýtam olara kömek edenden geçen ol adamlar jezalanýarlar. Äkidip Fidodamy, Niredemi hawa bu ören yaramaz ýagdaý. Bu ören halk üçin agyr synaw. Şoň üçin adamlar men sizden neçe kaýşym kanagatly bolaryn. Köçe çykmaň. Bu meseleni bu dünýädäki karantin gutarmasa ne İstanbuldan ne Ýewropadan çözmek mümkin näl. Çünki karantin gutarman hiç kim Türkmenistana kömege baryp bilmeýär. Şoňa düşüneliň. Halk bidere korlanmasyn, biz on gaýta horluň üstüne horluk goşýar, olar proteste çykdy diýip bärde gürlejek, onu beýtmäliň adamlar. Hawa ýene bir gezek gaýtalýan garaşmak garly, diňe garaşalyň. Hawa ýaşlar men her gezek ýüzlenemde sizden öňünçe men bu güç organlarynyň serkedleriniň başlyklaryna ýüzlenýän, haýyş edýän siz pikirleniň diýen, oýlanyň diýen. Bunyň manysy olar halka garşy agyr jezalar ulanmasyn. Çünki organ işgärleri olar kanuny, halka garşy kanuny ulanýan adamlar biziň napagyny götürýär. Bu agyr ýagdaýda şol siz granitsadan geçmeň diýip men olara ýüzlenýän. We sizem bir halkyň bölegi, ertirkün rejim ýok bolup giden soň siziň eliňizde ne hakkan galmasyn diýip ýüzlenýän men ol güç ulanýan işgärlere we olaryň serkerdelerine
gaýtam siz pikir edin. Siz halkyň ýagdaýyny ütgetmäne ullukan kömek edip biljek güýçsiz. Sizden soň halk, ondan soň opozisiýa. Ya da ilki halk, siz halky bolsaňyz gene opozisiýa. Haýdam bolsa bir şular ýaly последовательность bolmaly. Biz hemme düşünmeli birek-birege. Sebäp näme diýende inni başga bizde çykaly ýok agaryn. Haýsy maşgalany görseň açlykdan kösenýär. Keselden kösenýär. O watan kömegi, watan ni Türkmenistan watanymyz biziň. Onuň başynda oturan häkimetler kömegi eden ok. Halk sosial tarapdan hiç ili goragy ýok halkyň. Yani şonun için islese de, islemese de rejim o yerden ayrılmaly. Buň olmasa ertir bolmasa birun. Yani inni ol hiç zady başaramak. Ol şu ýagdaýda şu kynçylyk dünýädäki koronavirus, dünýädäki karantin, ykdysady ýagdaýyň aşak gaçmagy ol Berdimuhammediň rejimine has ul täsir edýär. Ol diňe özüni şöhrat bilen, baýdak bilen saklarmykam diýär. O zatlardan ornuny saklap bolmaýar o kursaňy. Kursaňy saklamak üçin halka iş bermeli, halka çörek bermeli. Halka kanuny halka garşy ulanmaly, ramkasy bar, şonu ulanmaly. Sen o zatlaryň hiçbirini başarmadın, indi sen halk kösenýär. Halka adar bermeden indi. Halk goý özi eýdip başyny şaratyny görsün, hawa senem o ýerden wagt bilen aýryljak bol. Yani ne özüň, ne öz töwereňdäki adamlar bu agyr döwürde ne hakkany men size maslahat beremok. Boynuňda almaň, Berdimuhammedow. Şunçuk oňça pikir edin. Türkmenistan halkynkydyr. Sizinki ýaly ýöne wagtlayan adamlar däldir. Jühüne vurup halka aşoýan adamlaryň watanam bolmaz, ýurdam bolmaz, abraýam bolmaz. Onuň üçin halk bilen deň işiň bolmasyn. Halky ýetişek derejesine ýetirdiňini bundan aryk mümkin däl halkyň ýagdaýy. Watandaşlaryň haşyň ýaly ýagdaýy, hawa hiç kim köçe çykmaň. Hiç daşynnaklary da, içinnäkileri de men ýene bir gaýtalýan adamlar köçe çykmaň şu wagt dünýäde karantin geçip dur. Hawa köçe çykyp ýa-da Ýewropada köçe çykyp Türkmenistanyň ýagdaýyny ütgetmek mümkin däl adamlar. Kanaatly bolalım, garaşalım bir adaçyk. Hawa köp sag bolun dinläniňiz üçin.